Salay meni hormatly adamlar, garaşsyz maqby tarap yurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Ýazym Radowyň hemem vilayetlik häkimleriniň gatnaşmagyna salulgy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu owa hojalyk toplumynda hemem vilayetlerde alyp barýan işleň barşyna garaldy. Hormat prezidentimize sanylgy markaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayetiniň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayetde işleriň ýagdaýy 2 sentýabrda buğday ekişine başlamaga taýýarlyk görülüşi, hyzgyna yerleri ekişe taýýarlamak, ekişi agrotehnik möhletlerde ýokary hili geçirmek üçin alınıp barýan işler, derur tohumlaryň, tehnikalaryň we gurallaryň, mineral dökünleriň ekişe taýýarlanýaşı barada hadabat berdi. Şeýlekem vilayetin gowuça meydanlaryna ýygyk işleri agrotehnik möhletlerde ýerine getirilýär. Şuňla baglanykda paýta ýygymyna taýýarlyk görülüşi, hyzgyna paýta rasalaýjy kärhanalaryň, kabul ediş garmanhanalaryň, kombaýnlaryň we beýleki tehnikalaryň mögsüme taýýarlanýaşı barada hadabat berildi. Güýlük yer alma, güýük we beýleki obag wekillerine ýygyk işleri talaba laýyk alınıp barýar. Hatabatyň çäklerine sentyabr aýyna vilayetde açylyp ulanagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly leskalardaky işleriň ýagdaýy hemde täze okuw ýylyna taýýarlyk görülüşi barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu ýylyň 2 sentýabrynda badalga beriljek, geljekki hatyryň düýbüni tutjak buğday ekişini guramaçykly geçirmegiň mümkindigini bellädi. Döwlet başlarymyz mögsümiň degişli derejede we agrotehnikanyň hadyryny laýyklykda geçirmek üçin yerleriň ekişe taýýarlanmagyna, buğday ýönlejileriň derur ýokary hili tohumlar, mineral dökünlerden üpsedilmegine, buğday ekişine ähli ekiji gurallaryň hemde obagzyk tehnikalarynyň dolu taýýarlygyna bir gözüçük etmegi taşyrdy. Hormat prezidentime de vilayetin gowuça meydanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň agrotehnik möhletlerde geçirilmeginiň mümkindigini belläp, bu işleri gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Şuňla baglykda döwlet başlarymyz paýta ýygymyna görülýän taýýarlyk işlerine de mühim ähmiýet berilmeligini belläp, paýta rasalaýjy kärhanalaryň, kabul ediş garmanhanalaryň, kombaýnlaryň we beýleki tehnikalaryň mögsüme taýýarlygyny öpsünetmek babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz güýlük yer alma, güýük we beýleki obag wekillerine ýygyk işleriniň talaba laýyk geçirilişini hemişe gözegçilikde saklamak taşyrdy. Döwlet başlarymyz sentyabr aýyna vilayetde açyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýrümçük maksatly leskalarda alınıp barýan işleriň bellendirilýän möhletini we ýokary hili tamamlanmagyny üpçün etmegiň zerurdygyny aýdyp, bu babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de täze okuw ýylynyň başlanmagyna hemde täze okuw mekdepleriniň we çağlar baglarynyň açylmagyna başlanýan dawaralaryň ýokary guramaçyk derejesi we toý bayramçyk ruhy üpçün edilmeler diýip bu degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Balkyn vilayetiniň häkimi Atakalliýew söz berdi. Häkim mögsümlerin obagçylyk işlerine, buğday ekişine taýýarlyk görülüşi, şol sanyna geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak üçin niýetlenilen ýerlerde sürüm we tekillemek işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Bellenşýäli derur meçberde tohumlar, tehnikler we gurallar, mineral dökünler ekişe taýýar edildi. Şuňla baglykda häkim paýta ýygymyna taýýarlyk görülüşi, paýta rasalaýjy kärhanalaryň, kabul ediş garmanhanalaryň, kombaýnlaryň we beýleki tehnikalaryň mögsüme taýýarlyk derejesi barada hatabat berdi. Şeýlekem güýlük yer alma, güýük we beýleki obag wekillerine ýygyk işleri talaba laýyk alınıp barýar. Vilayet boýunça gant şoňlar geçirilýän meydanlarda da ýygyk işleri hatarary bejergi, öýdüşdigini tutmak işleri agrotehnikanyň kadraryna laýyk derejede geçirilýär. Araşdyrmamyň şanly 31 ýylga bellenjek sentyabr aýyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly leskalarda işleriň häzirki ýagdaýynyň barşy baradakem hadabat berildi. Şeýlekem häkim 1 sentýabrda täze okuw ýylyna taýýarlyk görülüşi barada hadabat berip, bu bellenlen çäreleriň guramaçyk derejesini öpsün etmek üçin derur tagallarlaryň edilýänini aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, güýlük buğday ekişiniň degişli derejede gurulmagyny tapşyryp, häkime geçiriljek işleriň netijelerini ýoklandyrmak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Şeýlekem gallaç kärnetleri ýokary hili tohumlar, mineral dökünlerden öpsün etmek, obagçylyk tehnikalaryny ekiş mögsümine dolu taýýarlamak barada tapşyryk berildi. Döwlet başlarymyz gymmatly tehnikany adaplanýan paýtanyň ösürilip ýetişdirilmegi baradaky meselelerini çekip, vilayetiň gowuça meydanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň agrotehnik möhletlerde geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny aýtdy. Paýta ýygymyna ýokary derejede we hemme taraplaryň taýýarlyk görülmeliler. Kabul ediş garmanhanalary, kombaýnlar we beýleki tehnikalar mögsüme dolu taýýar edilmeliler.
Hormat prezidentimiz güýlük yer alma, göýek we beýleki obaz wekillerine iýdegi işleriniň talabylaýyk geçirişinem bir gödükçülükde taklamak taşyrdy. Döwlet başçylygynda sentýabr aýyna açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýrümçük maksatly edisgalardaky häzirki işleriň mühim wezipeleriň hatyryna durýanyny belläp, şol wezipeleriň doly ýerine ýetirişini üpsün etmek babatda degişli tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de täze okuw ýylyna guramaçykly başlamagyň hemde bilimler we talip ýaşlar günü münasibetli geçiriljek täze mektepleriň we çağlar baglarynyň açylyşynyň ýokary guramaçyk derejesini hemde bayramçyk dawarlaryny üpsün etmegiň möhümdigini aýdyp, häkimi degişli görkezmeler berdi. Soňra iş maslahaty Daşowut vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim ýakynyna badyrga beriljek güýlük bugdy ekşine hemde täze okuw ýylyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýlik hem obagçylyk öýrümçiginiň beýleki bir möhüm ugur bolan paxtany ösürip ýetişdirmek bilen baglanşykly ýerine ýetirilýän işler barada aýdyryp, paxta ýygyna taýýarlyk görmegiň çäklaryny, paxta rasalaýjy kärhanlary, kabul ediş garmanhanlary, kombaynlar we beýlik tenkeleri mögsüme taýýarlamak boýunça degişli çäreleriň görülýänligi aýdyldy. Şeýlik hem güýlük yer alma, göýek we beýlik obagçylyk wekillerine iýdegi işleri talabylaýyk geçirilýär. Häkim şu günler iýdek etmek işleriniň vilayatyň şaliklen meýdanlaryny da diýipgili dowam edýäni barada hatabat berdi. Şeýle hem sentýabr aýyna açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda işleriň döwlet başçylygymyň ýygyderli bildirýän taraplaryna laýyklykda öýe wagtyny hemde belirlenen möhletine tamamlanmagyny üpsün etmek ornuny ähli zerur tagallalaryň edilýäni aýdyldy. Ýakynlaşyp gelen täze okuw ýylyna taýýarlyk görüşi barada hem hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, güýlük bugdy ekşiniň ýokary hilli we öýe wagtyna geçirilmeginiň geljekki bol hatylyň netijesini belläp, häkime öňde durýan işleriň ýokary depkini üpsün etmek, şonuň ýaly bar bolan serişleri, obazlyk tenkelerine ulanmak üçin zerur çäreleri görmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda ýerleriň hatyrlylygyny hemde agroten çäreleriň netijelerini ýokarlanmak babatyna işleri alymy taýdan çemeleşmegiň ähmiýeti bellenildi. Döwlet başçylygymyz agaltyny ösürip ýetişdirmek ornuny ýöňde goýulan wezipeleri doly ýerine ýetirmäge gönükdirilen işleriň ähmiýeti barada aýdyp, bu meseleni bir gödükçülükde taklamagy taşyrdy. Paxta ýygymyna da taýýarlyk görüşiniň ýokary derejesi üpsün edilmeliler. Hormat prezidentimiz güýlük yer almanyň göýek we beýleki obaz wekilleriniň ösürip ýetişdirmek barada meseleleri çekip, wekilleriň ýokary hasylyny alyp, belirlenen wezipeler ýerine ýetirmek ornuny häzirki wagtda alınıp bolýan iýdek işleriniň talabylaýyk geçirişine ýygyderli gödükçülük etmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz mukaddes garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk senet bellenjek sentýabr aýynda vilayatda açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda işleriň alınıp baryşyna gödükçüligiň gowşudylmaly dälligi barada anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz de täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli meýilleşdirilen çäreleri, şol sanyna täze mektepleriň we çağlar baglarynyň açyş dawarlaryny ýokary derejede we bayramçyk ruhyna geçirmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Amangeliýew söz berdi. Häkim vilayatda alınıp bolýan işler hususany 2 sentýabrda badyrga beriljek bugdy ekşine guramaçyklyk geçmek we ýerleri ekşe taýýarlamak, bu jogapkärli mögsümi agroten kömeklerde ýokary hilli geçirmek, kärine çygallaşlary zerur bolan tohumlar we gurallar, mineral dökümlerden üpsün etmek boýunça görülýän toplumlaryň çärler barada hatabat berdi. Şu işler bilen bir gatarda ýakynlaşyp gelýän paxta ýygymyna degişli derejede taýýarlyk görülýär. Paxta rasalaýjy kärhanlary, kabul ediş garmanhanlary, kombaynlar we beýlik tenkeleri mögsüme doly taýýarlamak üçin zerur çärler görülýär. Güýlük yer alma, göýek we beýlik obaz wekillerine iýdek etmek işlerim talabylaýyk ýerine ýetirilir. Şol wagtda şaly meýdanlaryna iýdek işleri agroten kadra laýyklykda alınıp barýar. Hatabatyň çäklaryny şeýlik hem ýöňümizdäki aýda vilayatda açyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalardaky işleriň häzirki ýagdaýy barada aýdyldy. Häkim şonuň ýaly täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli dawarlary ýokary derejede geçirmäge görülýän taýýarlyk barady hem hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň obazlyk buğdagynyň ýöňünde durýan wezipeleri çözmäge öňe çekip, 2 sentýabrda badyrga beriljek bugdy ekşini agrotenkanyň taraplaryna laýyklykda geçirmegiň möhümdigini bellädi. Hormat prezidentime de vilayatyň gowçu meýdanlaryna alınıp bolýan iýdek işleriniň agrotenki möhletlerde geçirilmeligini belläp, paxta ýygymyna görülýän taýýarlyk işlerine de möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy we bu gurda degişli görkezmeler berdi.
Obagjylyk ölümçüğünün esasy urlarynyň biriniň güýlük yer alma, göýek we beýleki obag wekillerini ösürip ýetişdirmekden abaratdygyny öňe çekip, hormatly prezidentimiz bu ekinlere iýdek işleriniň talaby laýyk geçirilişini hemişe gödäwçilikde saklamak taşyrdy. Döwlet başçylarymyz sentýabr aýynda vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we ölümçük maksatly disgalarda alınıp bolýan işleriň belirlenen möhletini we ýokary hili tamamlanmagyny üpçün etmegiň zerurdygyny aýdyp, bu babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz täze okuw ýylynyň başlanmagyna hemde täze okuw mekdepleriniň we çağlar baglarynyň açylmagyna başlanýan dawarlaryň ýokary guramaçylyk we bayramçylyk derejesi üpçün edilmelidir diýip bu urda degişli görkezmeler berdi. Sonra hormatly prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýewa söz berdi. Häkim mögzümlerin obagjylyk işlerine, buğday ekişine taýýarlyk görüşi, şol sanna geljek ýylyň hasylynyň düýüm tutmak üçin niýetlenen ýerlerde sürüm we tekilemek işleriniň geçirilişi barada gatabat berdi. Şeýle hem häkim paýta ýygymyna taýýarlyk görüşi, paýta rasyjy kärhanalaryň, kabul ediş garmanhanalaryň, kombaýnlaryň we beýlik teňkelerin mögzüme taýýarlyk derejesi barada gatabat berdi. Şonuň ýaly güýlük yer alma, göýek we beýlik obag wekillerine iýdek işleri talaby laýyk alınıp bolýar. Vilayet boýunça gant şoňlar ýetişdirilen meýdanlarda da iýdek işleri degişli derejede geçirilýär. Sentýabr aýynda vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda işleriň häzirki ýagdaýynyň barşy barada hem gatabat berildi. Häkim 1 sentýabrda täze okuw ýylyna taýýarlyk görüşi barada gatabat berip, bu urda belirlenen çäreleriň guramaçylyk derejesini üpçün etmek üçin zerur tagallarlaryň edilýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, güýlük buğday ekişiniň degişli derejede guralmalygyny taşyryp, häkime geçiriljek işleriň netijeligini ýokalandyrmak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz vilayetin gowça meýdanlaryna alınıp bolýan iýdek işleriniň agratýan kömeklerde geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Paýta ýygymyna ýokary derejede we hemme taraplaryň taýýarlyk görülmelidir. Paýta rasyjy kärhanlar, kabul ediş garmanhanlary, kombaýnlar we beýlik teňkeler mögzüme dogry taýýar edilmelidir. Döwlet başçylarymyz güýlük yer alma, göýek we beýleki obag wekillerine iýdek işleriniň talaby laýyk geçirilişini bir gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz sentýabr aýynda açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän medeni duruş we ölümçük maksatly desgalardaky häzirki işleriň möhüm gezipeleriň hataryny durýanyny bellep, şol gezipeleriň dogry ýerine ýetirilişini üpçün etmek babatda degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz täze okuw ýylyna guramaçykly başlamagyň hemde bilimler we talip ýaşlar gününe nazibetli geçiriljek täze mekdepleriň we çağlar baglarynyň açylyşynyň ýokary guramaçyk derejesini hemde bayramçyk dawarlaryny üpçün etmegiň möhümdigini aýdyp, häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier gödäwçi diýen obag puwdagyny işleriň ýagdaýy barada gatabat berdi. Hudusanna döwlet başçylarymyň ak pata bermek bilen şeýle 2 sentýabrynda ýurdumyzyň vilayetlerine geljek ýylyň hasıl üçin buğday ekişine başlamak boýunça zerur taýýarlyk işleri alınıp barýar. Vice-premier şu günleri paýtaçy babada ýykanlaryň paýta ýygy mögzümine degişli taýýarlyk işlerini görýänligi barada hatabat berdi. Hatabatyň başyna şeýle hem ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlarynyň tügüpçünçligini gowlandyrmak boýunça möhüm işleriň ýerine getirilýänligi aýdyldy. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, obag işlerini degişli guramak, agratýankanyň kadralaryny berja etmek, güýlük buğday ekişini hemde paýta ýygy mögzümini zerur teň terişleri bilen dogry üpçün etmek, şeýle hem güýlük yer almanyň we beýleki obag wekilleriniň bol hasylyny almak üçin olary iýdek etmek işleriniň hilini we depkinlerini ýokalandyrmak bilen bagly meseleleri hemişe üns merkezinde taklamak babatda vice-premiere bir näçe taşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz ýöňde jogapkärlik gezipeleriň durýanyny aýdyp, vice-premieriň ünsini bitarap gotarmadan ýyl ýazasynaky Şöhratly sene mukaddes garaşdyrmadan 31 ýyllyk bayramçylygyny çekdi. Şöhratly sene zähmet sowgatlar bilen barmak halkymyzyň asly däwidir. Şu maksat bilen edermen gallaşsamyz we paýtaçlarymyz şu günler tutan ýerli zähmet çekýärler. Şoňa görä buğday ekişine girişmek we gowça iýdek etmek hemde bereketli hadar almak möhüm talap bolup durýar diýip döwlet başçylarymyz belledi. Hormatly prezidentimiz halkyň arkadaky zamanaty ýylyna kesýetdiren ähli gezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň wajypdygyny aýtdy. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly senäniň munasip garşylanmagyna aýratyn möhümdir.
Döwlet başlarymyz vice-premierin hemde vilayatlariň häkimleriniň kesiyetlerin wezipeleriň üstünlükli ýerine getirmegine jogapkärçilikli we hemme taraply nesatda çemeleşmekleriniň ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpçün edilmeginde, halkymyzyň awadançylygynyň berkitilmeginde mühim orun eýilýänini beledi we bu wagtda iş maslahatyna gatnaşylara anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, bir karar watanymyzyň rewaçlygynyň hemde halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmegiň beýikligine, alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şogun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy Aleksey Miller kabul etdi. Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy wagt tap kabul edenligi hemde hyzmatdaşyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilmeli mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Rus Federasiýasynyň prezidentiniň mehirli salamyny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hemde öz ýolbaşlyk edýän iri energetika kompaniýasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy uly gyzyklygyny bildirýänini tasdiklady. Hormatly prezidentimize hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmen Rus gatnaşyklarynyň diýip bolan oňyn dostlukly hemde okunly häsiýetini beledi. Muňa ýokary derejede geçirilýän iýligderli duşuklarym şaýatlyk edýär. Döwlet başlarymyz Rus Federasiýasynyň prezidentine salamny hemde iň gowy arzuwlaryny beýan edip, döwletara gatnaşyklaryna täze kuwaty tergi berjek iki taraplyň laşyklaryň ähmiýetini beledi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly ýagut ulewadrot serişlerine eýe bolan Türkmenistan daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýödary beýiklikde gatnaşyklary, şol sanyna ýalňyz energetika toplamy ýaly strategik ugurda hyzmatdaşlygy okunly ösürmäge ygrar. Milli ýalňyz energetika toplamyny düýpli döwre wagtlaşdyrmak, ýöňde barjy tehnologiýalary we innovasiýa işläp taýýarlamalaryny işe gornaşdyrmak, gazyp alynýan hemde gaýtdan işlenýän pugdoklaryň işiniň netijeligini ýokalandyrmak Türkmenistanyň bulgamda durmuşa geçirýän siýasatynyň möhüm ugurlarydyr. Bularyň ýaklypy netijeli işgurlyk gatnaşyklaryny pugdalandyrmak hemde diversifikasiýa bilen ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiz Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy bar bolan köp ýyllyk oňyn tejribäni hemde uly mümkinçilikleri hasaba almak bilen geljekde hyzmatdaşlygyň ugurlary barada pikir açdylar. Şonuň bilen baglykda Russiýanyň kompaniýasy tarapyndan hereket edýän şertname boýunça türkmen gazyny satyn almak hemde bir ulgamda uzak möhletli nazarlaýan hyzmatdaşlygy giňeltmek meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. Ýurdumyzda amala aşylýan giňerimli özgertmeler maksatnamalary we neft gaz pugdagyna durmuşa geçirilýän iri düzümleýin taslamalar üstünlikli hyzmatdaşlyk üçin amatly şertler döredýär. Şonu energiýa serişlerini çykarmak bilen bir gatarda dünýä bazarlaryna uly islegden peýdalanýan ýokary hilli beýsişik ukyply ýönleriň ýönelmegini ugry edilýän gaz we neft kimia senagatynyň kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna uly ähmiýet berilýär. Şol wagtyň özünde ýaşyl energetikanyň ösdürmegi, ekologiýa taýdan arasynda gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleriniň iş ýüzüne peýdalanmagy möhüm ugur hökümine ketýetlenildi. Türkmenistan özüniň ýöňden gelýän hyzmatdaşlarynyň täze teklipler üçin hemişe açykdyr we hyzmatdaşyň geljek ugurlaryny gollamagy taýýardyr. Şeýlegem Russiýanyň kompaniýasynyň öz üstüne alan borçnamalaryna ýygyderli, agrarly boljakdygy bellenildi. Duşukdan soň mihman habarçamyda şeýle görünmerdi. Дружеской обстановке. Hormatly prezident bilen duşugymyz dostlukly ýagdaýda geçdi. Biz gazyl gomuna hyzmatdaşlyk ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Hyzmatdaşlygyň jemlerini jemledik. Hemde bir ugurda biziň birlikdäki işlerimiziň dostluk, oňyn hyzmatdaşlyk we öýdary beýiklik esasyna gurulanyny belledik. Türkmen kärdeşlerimiz bilen doly öýdary düşünşmegimiz Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygyň ösdürmegine düýpli goşunt goşmaga mümkinçilik berer. Şugun biz Türkmen gazyny hereket edýän şertname boýunça satyn almak hemde bir ulgamda uzak möhletli nazarlaýan hyzmatdaşlygy giňeltmek barada pikir açdyk. Gelecekde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň häzirki derejesinden has ýokary dereje çykaryljakdygyny ananýan. Gazprom kompaniýasy hemişe öz borçlaryny belirlenen möhletlerde ýerine getirýän ygtybarly hyzmatdaşlar. Şonuň bilen baglykda biziň häzirki wagtda öz üstümize alýan täze borçnamalarymyzyň ýekli hyzmatdaşlygyň täze tapgyrynyň çäklerini ýokary hilli hemde anyk öz möhletinde bir jaýdylar. Sag bolun.
Şogun Türkmenistan'ın Milliy Kengeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň Federal ýygynynyň Federasiýa Kengeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokurky palatasynyň ýol başçysy Gahrman Arkadamydy Russiýanyň 4-nji derejeli watanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin diýen ordeni bilen sylagylanmagy bilen mähirli gutlap, şu münasibetli Prezident Vladimir Putin'den mähirli salamyny we gutlaw sözlerini ýetirdi. Valentina Matviyenka berk jansalyk uzak ömür hemim işlerine täze üstünlükleri kazanmagy baradaky tüýsürekden çykýan arzuwlaryny beýan edip, hoşniyetli gowuşçuluk, dostluk we netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanan döwlet gatnaşyklaryny öňe ilerletmekde halk maslahatynyň başlygynyň uly goşundyny belledi. Hormatly arkadaşymyz gutluklar üçin minnetdarlyk bilerip, Russiýanyň ýokary ýol başçylaryna we halkyna salamyny hemem bagtyarlyk we awdançylyk baradaky tüýsürekden çykýan arzuwlaryny aýtdy. Halk maslahatynyň başlygy Russiýa Federasiýasynyň döwlet sylagynyň berlenligi üçin Prezident Vladimir Putin'e tüýsürekden hoşallyk bildirip, bu sylagy köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň hemem Russiýanyň bilelikde geçen dörejilikli ýoluna berilen ýokary baha we şol ýoluň ikrar edilmegi hökmüne kabul edýändigini nykdy. Ýurtlarymyzyň arasyna puhta we uzak geljek üçin ýetlenen gatnaşyklaryň ýoly goýulmagy iki halkyň rowaşlygy hemem güllep ösüşe tarap ymtylmalarynyň miýdemezliginiň gireýidir. Meniň üçin şu aýratyn pursatda döwletara hyzmatdaşlygynyň puhtalandyrylmagyna Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'in goşýan ajaýyp telefon arkaly gepleşiň dowamyna häzir Türkmenistanyň we Russiýanyň öz aralaryny iki tarapyň ara gatnaşyklary hasy ýokary derejede çykarmagy, hemem şol gatnaşyklary aýratyn ýakynlyk we depkinlik häsiýet bermegi gözüňde tutýan çuňur strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýoly goýanlyklaryny kanatlanma bilen nykdylar. Gahrman arkadaşymyz hemem Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokurky palatasynyň ýol başçysy Türkmen Rus hyzmatdaşlarynyň möhüm düzüm böle bolup durýan gatnaşyklary puhtalandyrmakda parlamentary hyzmatdaşlarynyň aýratyn orun eýleýändigini bellep, iki döwletiň kanun çykarjy edaralarynyň arasyna gatnaşyklary mundan belegem ösdürmäge, saklamaga özara taýýardyklaryny tasdikladylar. Şol gatnaşyklar iki tarapyň hyzmatdaşlygyň giň gün tertibi boýunça hemme tarapyň gatnaşyk etmekde ulanýar. Gahrman arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň 4-nji derejeli watanyň öňüne bitiren hyzmatlary üçin diýen ordeni bilen sylagylanmagy münasibetli mähirli gutlukları hemem hoşniyetli arzuwlar üçin Valentina Matviyenka ýene-de bergedek minnetdarlyk bildirip, oňa berk jansalyk we jogapkärli döwlet işlerine mundan beýlegem üstünlükleri arzuw etdi. Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokurky palatasynyň ýol başçysy hoşniyetli sözler üçin hoşallyk bildirip, Russiýa Federasiýasynda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna resmi sapary bilen gelmäge garaşýanlyklaryny belledi. Söhbetdeşler telefon arkaly gepleşiň ahyryny iki tarapyň gatnaşyklara mahsus bolan özara düşüşmeň ýokary derejesiniň hyzmatdaşlygyň ähli ugurlary boýunça oňun gatnaşyklary ösdürmek üçin mundan beýlegem berk beňat bolup hyzmat etjekdigini anam bildirdiler. Arkadaşy serdarymyzyň parasatly başlanyny bedawatly ösüşleri bilen nurany geljegine önemli ýol alýan, eşretli ertirleri nazarlayan edi diýärmiziň bagtyar türkmen halkynyň her bir güni toýdur bayramlara, şanly wakalara beslenýär. Ýurdumyzyň çar künjegine mukaddes garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllygynyň barha goýlaşan häzirki günlerini dürli durmuş medeni maksatly döwre binalan açylyş dawarlaryny giňgerim berilip, ähli amatlykları bolan häzirki zaman desgalar elünimiziň bu soňjuny artdyrýar. Leva Pulaýatynyň Türkmenaba şäherine täze dermanxananyň açylyş dawarasam ýokary huletlige beslendi. Türkmenaba şäheriniň Moğolynepet köçesiniň ornuna Tebiga çeşmesi hususy kärhanasyna değişli bolan Döwrebab dermanxananyň täze binasy dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Dawaranyň dowamyna garaşsyz kemişelik bir tarap watanymyzyň awadan hem esletli zamanamyzyň ýurdumyzyň saglygy goýuş ulgamyny anyp barýan tutumly işleriň hormatly prezidentimiziň başlandygyny, diýarymyzyň dürli puwdoklaryna ýitilýän belen sepkitleriň, gazanylýan rowaşlyklaryň wasbyny ýetirýän aýdym saýanyň hoş awazyna ul orun berli. Joşgyny aýdymlar ýürekleri heýjana salýan sazlaşly tantlar dawaranyň mehmanlar tarapyndan gazgyn el çarpışmalary bilen mähirli garşalandy. Çykyş edenler berhara döwletiň täze ýamyny garkynç döwrüne döwlete dakylly bolmadyk, hususy ulamyň wekillerine döredilýän giň mümkinçilikleriň netijesinde ýurdun telekeçleri döwletimiziň ösüşiniň dürli ugurlaryna özlerini salamly goşantlaryny şeýalar.
adyk dörli senagat haritlarynyň bolşlugyny döretmek bilen birlikde diýarymyzyň telekeçileri ülkemizde giňden ýaýwanlanýan gurulşyk işlerine de ol işeňlikle gatnaşýarlar diýip bu ýsonçly belläp geçdiler. Sonra davaranyň ardyly mihmanlary täze açylan hususy dermanhanada zähmet çekjek işgärler üçin döredilen iş şertlary, raýatlarymyza edilýän hyzmatlarda amatlyklar bilen ýakynan tanışmaga giň mümkinçilik aldylar. Binanyň görnükli ýerine halk medisinasyna hemde häzirki zaman lokmançylyk ilmine gymmatly gollanma hökmüne giňden unanylýan Gahrman Arkadagymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly almy ensiklopedik kitaplar ýerleşdirilepdir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan TV-ga çeşmesi hususy kärhanasynyň buýrulmasy esasyna bina edilen bir gatdan ibarat hususy dermanhana 524 metr meýdany eýlep 8 sany iş otogundan şeýlede derman serişdeleri, lokmançylyk enjamlar hemde ammar bölümlerinden ibaratdyr. Dermanhanada ähli amatlyklar döredilip, halkymyza elýeter hemde ýokary hili hyzmatlar ýoly goýuldy. Dermanhana bölümler hemde tölew nokatlary döwrewap enjamlaşdyrylyp, sany ulgama birikdirilendir. Şoňa görä de satyp we ýörleýän derman serişdeleri hemde lokmançylyk enjamlar üçin hasaplaşyklar nagt hemde nagtdal görnüşini amala aşyrylýar. Hususy dermanhana öz ýurdumyzda öňürlen dermanlyk ösümlikleri, derman serişdeleri hemde lokmançylyk enjamlary bilen bir hatarda Ýewropa döwletleriniň öňünde barjy öňürjüleriniň derman serişdeleri hemde lokmançylyk enjamlary bilen üpjün edilendir. Dawaratnaçylar ýurdumyzda ähli ugurlar boýunça depkini ösüşlere wetseýän Arkadagly serdarymyzyň adyna tüýs direkden çykýan alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Men Liwap vilayatynyň 3-nji şäher taglyk öýüniň maşgala lokmany, Zenan Kalby ordeniniň eýesi Miwegül Berdiýewa bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda Arkadagly serdarymyzyň baş tutanlygynda diýarymyzda insan saglygyny goramakda, keselleriň öňüni almakda, raýatlaryň ömür dowamlygyny uzaltmakda, saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa ornaşdyrmak netijesinde Arkadagly serdarymyzyň baş tutanlygynda diýarymyzda saglyk ulgamynda uly sepkitlere yetildi. Bugün kim Liwap vilayatymyzyň Türkmenabad şäheriniň iň gözel künjeginde ýerleşýän dermanhananyň açylış dawarasyna gatnaşýar. Dermanhananyň tekçelerini Gahrman Arkadagymyzyň Paýhas çeşmesinden dören Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynyň kemala getirilen tebiigi derman otlar bilen bedelen, öz halkynyň saglygyny, ýurt baýlygyna deňeýän Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly serdarymyzyň bize şeýle eşretli zamanany baş eden öz halkynyň saglygyny, ýurt baýlygyna deňeýän Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Türkmen halkynyň baky-bagtyarlygy, dünýä halklarynyň agdy berligi üçin alyp barýan mukaddes tutumly işleri ilmi damary başlyklara beslensin. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýatymyz Aşgabat şäherine şuny 29 awgustda saat 20-den 30 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna ady bulutly howa bolup nordan telesekundda 8-10 metr etýän şamal öser. Howa gejesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus yssyk bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup nordan telesekundda 7-10 metr etýän şamal öser. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar. Mara vilayatyna açyk howa bolup döňňe nordan telesekundda 8-10 metr etýän şamal öser. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar. Liwap vilayatyna açyk howa bolup döňňe nordan telesekundda 8-10 metr etýän şamal öser. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar.
Daşan vilayetine adı bulutlu hava ol, demin gün oradan tölesi kunta 8-13 metre etiyen şimal olsar, hava gecetine 15-20 gradus mayıl, bunun edine 32-37 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hava bolup, bunun oradan tölesi kunta 7-9 metre etiyen şimal olsar, hava gecetine 19-21 gradus, bunun edine 34-36 gradus mayıl olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 30-syna magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, turmuş pasyna howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçyk tertip düzgünligine berjäk maglumatlar berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berjäýsiňiz ýylyň islenip pasynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlany watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň ödenine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.